Al çölle sarwada bir gün şeytan bir adam menen yoldaş bolupdyr. Gelewer gidewer, mena şeytan nipdir, çörrek gereten ýanyna geldim bolýa şeytan bardan gelip. Bir de diýe wagt berenler, tagır wagt berenler belli şu çölle gezip berişine. Ne namaz, ertini geçiripdir, şeytanla men gözläpdi, ertini okuyana. Öýlesini okuymandyr, ikinnisini okuymandyr, akşamını okuymandyr, yatsysını okuymandyr. Yatmaly bolupdyr. Hoşolna diýip şeytan kaçyp barýar. Hey, direk barýan gitdi. Dur ikimiz öwrenişdik, bir gün bitin bile boldyk, akşamda galmen ýanymda. Hudaýym saklasyn diýipdir. Hudaý Taala adamy hormat goýdy secde etdiýenne birje gelip tekebbür bolup buyrugyny etmedim. Bu dünýä o dünýä men gowdy diýipdir. Sen şuň men gözläp durdum. Hudaýym beş gerek diýen etmedin. Men gatyk gorkýan diýipdir. Sen üstüňe gelýän äfet men öňkü ölümden men ýere çyran galyp gorkýan. Sen menden güýçli dogan diýip gaçyp barýar.